Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, gadyrly watandaşlar. Bütün dünýäde bolşýaly Mehriban arkadaşymyzyň saýatynda biziň diýarymyzda da jan watanymyz Türkmenistanyny dinanlara, enelerimize, uýalarymyza goýulýan aýratyn hormatyň nişan hökümini halkara dinanlar güni 8-nji mart bayramy diýarymyzda bugun kun ullun toýlanylýar. Dinan mertebesini arşa çykaran enelerimize, uýalarymyza, dinanlarymyza aýratyn hormat goýan gahrman arkadaşymyza gepleşigimiziň başynda ak ýüregimizde sag bolsun aýdýat. Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ediz arkadaşymyzyň ýurdumyz bähwetli, halkymyz bähwetli durmuşa geçirýän beýgi işleri elmydama ular waşyklary wetlensin. Şu gün Mehriban arkadaşymyzyň saýatynda diýarymyzda ullun toýlanylýan halkara dinanlar güni 8-nji mart bayramy bilen Kümüş taşly enelerimizi, uýalarymyzy, dinanlarymyzy şu ajaýyp bayram bilen tüýsüremizden gutlaýat goý. Mehriban enelerimiz, dinanlarymyz biziň ojoklarymyzy, dünýämizi beýdäp dursun. Goý mehriban enelerimiz, uýalarymyz, dinanlarymyz bahar pasyna açylýan ak güllere owadan güllere meňdesinler. Ne mehriban ileşler hormatly tamaşaçylar şeýle ýaş arzuwlar bilen noş bolsun atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny biz ýadyk edýät. Elbetde noş bolsun atly gepleşigimiz gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmenova tele ýaýlymyzyň şeýle-de ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Köpetdağ restorany bilen bilelikde taýýarlaýar. Elbetde bugun kun halkara dinanlar güni 8-nji mart bayram münasibetli noş bolsun atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny taýýarladyk. Bugunky bayramçylyk gepleşigimizde de baş aşbezimiz bilen sizi tanış etmek isleyen umuman biziň gepleşigimiziň hormatly mihmanlary. Olar elbetde Türkmenistanyň at gadanyn artisti Täç Mehmet Amanoğluew, Täç Mehmet Amanoğluew diýsem kim käbir daýman biziň söýgüli artistlerimizden biri çetpe. Şeýle-de gahrman arkadaşymyzyň şah adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyýar talebi Şahir dostumuz Kerim Xanly. Assalamu alaykum. Aşganamyzda hoş gördük. Sağ ol, näme iýmeli? İýmägeligim ýa bişirmägeligim. Näme bişirmeli iýmeli? Bugun iýmeli wala derre uýar. Bugun 8-nji mart bayramy. Dinanyň bayramy. Aslynda biziň bar aladamyz, näme? Dinanlarymyzy, uýalarymyzy, Dogry enelerimizi begendirmek. Ne bugun bizim şu noş bolsun atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny iýleşdirmede gülkü paýlaýlydyk. Hemen bir olan ýüzlerini adaçyga morsa ýylgyryş pursatlaryny döredellip ne Kerim bilen sizi gepleşigimize çağırdyk. Bir näçe dağıtly tagamlar taýýarlap. Taýarlar da Kerimcan, ha? Onunla başlaýaverin. Başlaýaverin. Ilk bir başlamaka her kimiň ýüreginde bugun arzuwlar bar. Arzuwlar bar. Dinanlarymyza ne pursatda ejelenmez, jigilenmez, gyýyp berdenlenmez, gepleşiklenmede tormaş edip oturanlar pursatda gutlaýan arzuwlaryny diňläýli. Hormatly dinanlar, hormatly eneler, mehriban uýalar, ýetip bilen halkara dinanlar güni 8-nji mart bayramy gutly bolsun, gutly mübarek bolsun. Sizin janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowruk bolsun. Hemişe ojoklarymyzy ýyl mehrini bilen çoýup durun. Janyňyz sag bolsun. Dinan mertebesini belentde tutýan gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Ömrü uzak bolsun. İýil ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri mundan beýlek rawaz alsyn. Çok sağ ol şeýle. Sag bol. Kerim halyňy arzuwlaryny diňläli. Kerim. Menem näme pursatdan peýdalanyp mehriban enelerimizi, uýalarymyzy, ejelerimizi sinýeregimden halkara dinanlar güni 8-nji mart bayramy bilen gutlaýan hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler rawat bolsun. Köp sag ol. Kerim arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de okuwuňyzda uly üstünlikler arzuwlaýat geljekde. Çeşmeden bir näçe gülküli degişme sahna oyunlaryny Kerimden bir näçe bir manyly goşgulary watanymyzy, arkadaşymyzy batp edýän owadan goşgulara garaşýar. Seni işe ýerşelim. Ýerşelim başlaýan. Arataçylyk işlerini berza edelim. Ellemide ellik geýelim. Geýelim. Geydi kowa başlaýar. Başlaýan. Ilki ne diýen önümlen çekpe. Balyk diýdiň, göleň eti diýdiň, goýunyň ödüm budundan kakadylan et diýdiň. Onu getirdik. Ne bir näçe goýa önümler bar, pomidor, soğan, kömelek, gyzyl bulgar, goýak bulgar.
şeýlede neçe pomidorlarymyz bar. Nuşy görýän göýgönümlerimiz mehriwanylaşýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda diyarymyzda türkmen telekeçiler tarapyndan ýyladışhanalarda ýetişdirilip türkmen bazarlarymyzy şu göýgönümlerimiz doldurup dur. Elbetde şular ýaly toýlarda, bayramlarda da mehriwan arkadamyzyň saýasyna saçaklarymyzy berýär dur. Ne diýen göýgönümler? Ilki balykdan başlaýatmy? İştaçarlara geçelim. Getmeşigimizin baş aşpedi siz. Yo bak bilýän men bilýän men balyk pişirelim bilýän. Aha. O ne balyk? O der ora balyk pişirýär. O dulap ýagy çalyp dazy. O onu taýýarlaly ine. Taýýarmy? Näzir başlaýaryn nesibedenden. Ullaýar, onun limonu kawryp üstüne sıkýar. Zeytun ýagy. Tagam doğur ya. Zeytun ýagy gerekmi? Zeytun ýagy gerek. O ne şey dip bilýär. Ne. Ay tugulum. Eýle gelip tura ýagam ha. Çepbeke ekenler. Ha, çepbeke oranlyk üçin onu çepbe diýenlerler. O şol niýe o. Aynen. Son aslında da yine nahar bir gelýär. Tugulum. O ýünde demetsem ya bir tarapyny dilinýär. Bir tarapyny dilinýär, beýlek tarapy o godan olupdy ýa-da. Ýa beýlek tarapyny diler. Näme? Ine şey diýip, ýas. Ine bula taýin boldy. Kerimcan kömek etmeni elim balyga gardım. Ne var? Su koydun mu? O duulda o Ne edip. tuğla mı? Onu mu? Kapanlaşıp guyuldum. Aha. O. Hani böyle. Yo aslında duğla verette balyk. O şorlu bolsa gowul ýa. Şorrak bolsa. Gelin balık. Ümmekan duulla şu tarapyndan o. Burçam tepsinmi? Burçam tepmedi o. Aha. Yani elimler dolaşacağı yerine boyasın. Durmaly wagty boldy diýär. Dur. Bol beyli tarafına da uğralı. Şimdi ben yine hep. O. Sen elimde duramayın tepeyim. Ne anladın? Hep ver ha. Şepa bugunlar näme täzelik muşdoklary bir näil täze sahna oýunlaryny ýene molany pesadynda talipler teatrynda bir muşdoklarymyz gulkyň muşdoklary näil täze sahna oýunlara garaşmaly. Şu anda molany pesadynda talipler teatrymyzda o sahnalar goýýar. Değişme sahna mı ya? Sahnalar, Destanlar spektakllar goýýar. Destanlardan goýýar. Zeytun ýagdanın bir tepelesdir. Ýa-da boldy diýýärsiň-de çeppa. Bol. Guýwa. Bollenni şoňa Bolly. yeterlik bolla. Beýle tarapyny mı? Öwledim muny. Limonum kesin. Ha, limonum kesin. Oo. Kesip üstüne şey seçeler. Ha tagamda ol ya da sunyaletden. Yumşa diýerim diýär. Ha. Ne binni? Taýinin düşü. Inni göni howur pezat taýmalymy? Ya ajana ýazar ýa birde gerekmi? Ya mun var gün atmadı. Anırdan aylak gel var. Ya goýodyň aýt. Yo, ya goýodyň aýtdyň ha. Gyzyp duran peçe. Aslında mun yanma diýär. O yanma diýär bir kağıda dolu ya. Dolarım howur peçe salýar. Vesselam iş tamam. Onu var peçe. Allah iyi ver. Bir limonlarım kesse bildi kalla ağalarını. Şu kesin. Ha, şu keslenje ýerler. Onu ýuqajyk görnüşde kesäýinmi? Ýuqajyk kes, ýuqajyk. Aha. Mani kan görem ha bu kestin şu ne tanı? Kaverden ama ýara çeppa onu. Ha şey demiyorum. Ne deret? Böyle de. Ine şunu ýazap görnüşde. Ne şey dip. O tarafına gerek değil ha. Yok o tarafına gerek değil. Şu geçeceğin okuna. O ne boldu? Inni yanmayan kağıt. Yanmayan kağıtlarla. Kerim. Geçme daha kılıptır. Baktırdın. Yavu. Alır ne kadar mı?
ne yalarmalı oluyor. Olsun bolca dip yap. Aha. Ana. Berekellah. Howur peçe bağlığımı da attıp, Owo. Indem ne işte? derecesi 180 idin. Owo. Bir şey verer. Üstesine getiriyen sonra azat yan derecesini. Böyle. Onun işte açarmada başladı ne bedenden. Faç Sadece ten kızdır. derecesi Derece 9 dokula getir derecesini. Ha Böyle. oldu. Inni. Aha. Göleğen eti diydin çek bağa. Yağın Tamam, koyayım içine. O sonun az koy. Apağını açık koy. Ayarsın da o koyuluyor sonuna. ne çarap meçhörde oysun. Çek bağa. Az koy. Bol. Ha bıçağın buraya. Ne bıçağı? Ha ne. Ettim de tayin. Yetimler atayım. Yetimler koğurup durun. Kömeleğimize mi atayım? Atan, tere taplık bilen. Şu eceni yılgırdın deyip bir koşuyum var. Şu hem ise kovuren koşuyuma eceleri yılgırdın. Ol hoşgün gow vermeýän ýokmy kadiýan? Hewabi her bir insanyň esasy bir arzularynyň biri şu ejelerimizin hemişe ýylgyrmaklygy. Onuň üçin şo hoşgün kerim özüňe pakdara gepleşimiz. Eceni yılgırdın. Olar yılgırdı. Saksız avaslı kozu yaşarım. Enelerin yüzü gülküden doğsa, duymorsun yüreğimin nehir kursanı. Eceni yılgırdın. Ol yılgırmasa, günümde nur olmaz, alemde mani. Planetamızın ehli saatlığı begerim sol ülkün aklında yarı. Eceni yılgırdın. Yılgırtmak için. Dünya mal gerek değil hümmet. Yönü sol yekece nehirli ülkü alemdeki en bağlıktan hümmet. Çigittek kuyunda kalmasın ünci. Mehrivan yüzüne düşmesin yığıp. Sen görmek istesen en ulu batı eceni yılgır. Ejelerimiz hemişe Yılgırıp durun. ýylgyryp dursun. Nerede koğur ne mi? Awa. Ha bol koğur arkayın. Ne? Ben sana yazarım şun kesilsin oğlu değil. Ne şey ikiye bölyen. İkiye bölyen de ne şey kes başlayan. Şeydi, şun kozuk kes yani. Düşündün mü? Ava. Ayır ha. Ana şey itti ayır. Çek bağa. Oh! Bir sorum var. Ava. Şu sunmat älemine ilkinji giýirşen günleriňiz artistçilik ugurundan mı ya aýdym saat ugurundan giýirşdiňmi? Başda aýdym aýdýadyňyzmy? Ben atsan 5 yaşında saat sat başladım. Sağlandı men öldüm. O saati kimden öwrendiňiz? Saat sat başladım. İlki hadi pamak kakam. Aman ol modif. Öl kakamdan öğrendim. Ondan son Türkmenistan'ın alt kazanan artisti Kurvanlılar Nuri'den öğrendim. Son Döwran Ters Mehmet'ten öğrendim sağ. No Halife Bağışlan yanına sağdan ne oldum. Halife Bağışlan. Ne Türkmenistan halk artisti meyana var ayfın. Özüň sadanlarly. Sağdanlarlı ettim. Men o 94. ýylda. Tuğulama. Ne bilema. İyileşmeden bilýändir oýdama. Ondan son yanından Hocol divan ayfa. Onun yanına sağdan ne oldum. Ondan seydine sağdan ne oldum. Ondan sonra men ara artistlik kärün gowur ýa. Aslında adamları güldürmen bolleda ya. Bar ýa-da bolan. O kestilen keskide oturma. Ne gowur ýa artistlaryň ýerine daşyly artisti Raç Kapur. Son gowur ýa ölüm. Son suratını ön mal vakkadım sırakkan. Şu mal vak, hava tecenne mal vak börkem şu Raç Kapur'un suratı kaptanındadır. Gelip son kinosunu görüp, son hareket netsek koyup, aynanın önüne. Ne anlam? Şey diyen bu Giýirşdiň. giyiş gittim. İlkinji halifalar
artistlik kärme gelende ilkinci halifam men Öwel Muhammed Mered Tekki. Halifan. Halifam şo Tekki. Uğruktur onu. Awa, şunyaletden şeyle bolya, şunyaletden beyle bolya. Bura şol, buram Bäsim Ağabayev diýip bar, onuň anyny Nelkelhan diýip bar. Ne sulçusu maňa tälim etdi şo. Takir urun. Tuğrana. Ne şey diýem ne artist bolup gitdik. Indi Artist şeýerde bolalmy ölmem diýemok. Aşağını öçüreyim mi? Yanaymasın oradan. taýin boldy da. Awa. Ýyly istäçersi. Ady. Ady şol. Köpekler restoranymyzda Taýarlaýar. taýarlaýarlar. Saglyga da peýdasy bar da, görýärmi? Bir Awa, näçe goýagotlar bar, Awa. kelem bar, kömelek. Onu etmidi çalaja sowady. Aha. Dolu sowulmaýa, ýa ýyly iştaçar diýdiň da. Awa. Ýylandan soň atmaly. Naramlyk bolmalar şunu guýaýalar şunu. Awa. Sowluk mesela. Ne çepa ýerinde. Ha, bolly. Ne? Şunu Numararam şunu guýaýman la awa. Bularam guý. Aha. Boş ver ýoş gowy. Indi garaýyn. Garnym. Awa. Azam diýip dünýäden guý. Çepa uzma alzyra ýa birde Yo adam. alzyramok bras. Aha. Aha. Ha, guýduňyz eýtdiň ýa. Aha, boldy. Ýene bir staçarmylar, olan bir adamyň saglygyna peýdady. Aha. Limon ketişiň ýalydyň da ýa. Awa. Oğlum öktürüze yedim nesip durayım. Aýdym aýdyp beräý. Ala bakar ak güller açılsa parlap. Gelsen elim seyrana hem lovurda. Dünyam almana, dünyam salmana. Neçe neresin de gülüm sonça almana. Dünyam almana, dünyam salmana. Neçe neresin de gülüm sonça almana. Yattan çıkmalı bu bahar, aşkın baharı. Dillilil yattan çıkmalı bu bahar, aşkın baharı. Yattan çıkmalı bu teher, aşkın teheri. Dünyam yalmana, dünyam salmana. Neçe neresin de gülüm sonça almana. Ne sunyarlar? Tamam. Lo, şey bayt börtlüm kâvalık. Ne şey koyam, şey işte koyver ne ova. Ne şey işte koyver ne aman. Ýödüň geçtir bermeli. Ödün çok okudum da vermediler gatları. Koyunun kakadılan eti. Ova. Kerim şu şäwiller doğru. Bir-birinden almada kısımda alıp doğru verseydi. Bağlığımıza mindi bisti. İyisi canın alıp gelýär. Ene mehriban ýylaşlar. Biziň powurteşde taýarlan. Bağlygymyz aýyn. Indi gawa çykaraýly. İşte çalam çıkar. Ben bağlım yanına şey ot çağlarını. Ova koyuştur. Aha. Ova. Bağlı koyum diyem, oktanar kaplarına koy diyen. Ne? Soğan olacak. Ova, soğanam koy.
Ana çekti işte açar. Aha. Peynir galla, peynirem tepiştir. Ha, peynir. Ava. Dur abi. Karna tayin mi? O atla. Ne oğlanlar? Naharımdan tayin, istasyonumdan tayin. Bağlamıdan tayin. Bağlığımdan tayin, arkayı nesibeden iyi vermeliler. Ağzıqdan var. Ay gatazık, bir sırt dul kamazık yani. Sonra rahat et. Aslında gepleşin başına gelende de bir... Gelemde de ağzık gelen Ağzık gelen. Naha dilen radyo tazven ağlarımızı düşürüyordu. Ava. Bugün ene olan bayramçılık olan biz düşürdük böyle. Anladım. Aytdı Adam ya, adaylık. gepleşin başında. Zenan maşgalan çigit diyacak goğunu olaya. Sonra goğunu tapmak zenanları yılgıtmağa erkek kişilen borcu. Ettik. Dul ya lan. Hücumü. Ene mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Kahraman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymynyň şeýle de Aziýanyň merjeni Akşähermet Aşgabatyň görküne görüp goşup oturan Köpetdağ restorany bilen bilelikde taýýarlap, size hödürlän noş bolsun atly gepleşigimiň halkara zenanlar güni 8-nji mart bayramçylyk sany ahirlady ne gepleşigimiň hormatly mihmanlary Türkmenistanyň at gadanan artisti Täç Mehmet Amanoğluýew ýa-ni şeýle şeýle de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň galtyar talebi Şahir Kerim Haliýew bugün biziň gepleşigimizde başardıklarından bir näçe iştaşarlary ödüm bir balyk tagamyndan howur peşde süýüji balyk taýýarladylar. Biz gepleşigimizde gatnaşyp adacağım bolsaýan gepleşigimizden esas maksadym şu bayramçylyk gününe biziň gepleşigimizde tomaşa edýän zenanlarymyzy, enelerimizi adacağım bolsa ýylgyrtmak, begendirmek maksady bilen şu noş bolsun atly gepleşigimizden bayramçylyk sany taýýarladyk. Size sag bolsun aýdýar törejlik köpürmüziň adyndan işiňizde, okuwuňyzda, durmuşuňyzda maşgalada uluslararası hemrahy bolsun. Sağ ol bey Muratcan, sizin hem işinize üstünlük hem rağınız olsun. Arkada prezidentimiz canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, iyi yurt bähwitlik tutyan tutumlu işlerinden beýle grawaz alsın. Halkara zenanlar günü 8 Mart bayramı bilen ähli zenanlarymyzy, enelerimizi, uýalarymyzy, gelinlerimizi, gyýlanymyzy ähli jehini tüýsüremden utlaýan. Ozaklarını arskal döwlet etsin. Sağ olun. Kerim Haliýew. Zenanlarımızın bayramı kutlu olsun. Hemişe mehriban zenanlarımızın güler yüzü bilen rızkalı saçağımız dolup dursun, ozağımız kızgın olsun. Näme bize şeýle mümkinçilikler döretip beren hormatly Kahraman arkadamyz Jantal tutýan tutumly işler rowaç olsun. Köp sağ olun. Ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şahir aýdýar, bagyt bilen zadyň barlygy owul ahyr çyn bolsa, bilgin bagtyň daş ýardygy bu dünýäde ýejeň bolsa diýär. Ezelerimiziň, uýalarymyzyň janlar sağ bolsun. Zenan mertebesini arşa çykaran zenanlarymyz hormatlamaklygyň beýik nusgasy Kahraman arkadamyzyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Kahraman arkadamyzyň saýasynda Bagtyar Türkmen halkymyza o günlerden, toýly günlerden, bagtly günlerden ýetirsin. Mehriban arkadaly watanyna, diýarymyza toýlanjak toýlarymyzdy, nady nygmatlar hemişe saçaklarymyzy bedäp dursun. Ne mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen noş bolsun atly gepleşigimizden bayramçylyk sanyny jemleýär. Biz siz bilen ýene-de ýakyn günlerde Türkmen we tele ýaýlymyny noş bolsun atly gepleşigimizde diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.